berekella köpe bolsun aýdýar. Toýmyzyň gaderli mehmanlary, men häzir toy mikrofonumyzyň ýanyna çagyratym gelýär. Estradamyzyň parlak ýyldary, Türkmenistanyň atlyň artisti Ak Muhammed Safarowy, Akş Safarow bilen tanalýan halkymyzyň arasynda Akş dostumly hormat bilen çagyrýan şu toýly günne, dabaraly günne, netweleme şagirdiňiziň şu günki toýunyna, dabaratyna yüreğinizde kän gödel arzuwlar bardyr. Şol arzuwlary aýdyp berseňiz minnetdar boldyk. Kadir Atabayev tanamayan yok şeyler. Tanamayan bar olsa elin alır. Yok, yekaca adamım yok. Awa. Jüride de bolly, kimin halipa, kimin aýdymçylygyny hemme zatlar gördü tüweleme. Şu günem ähli sungat işgärleri, Türkmenistanyň halk aýdymçylary, halkyň içinde aýdym aýdýan aýdymçylar, zähmet çekýän aýdymçylar. Hemme şu toýa gatnaşýar. Şu pursatdan peýdalanyp öz gezegimden Eldar Ahmedowy ilk bilen şunki durmuş toýu bilen bagyt toýu bilen Allah'ım tüýs ýüregimden gutlaýan goşa garran köp oğlun bolsun, olaram aýdymçy sazan edip ýetişdir. Hiç zatdan gorkma, arkaýyna aýdymçy edip ýetişdir, özleri ýeňer olan geçer ähli zatlary. Jan saglyk dilýän saňa. Ondan Eldar Ahmedowyň en atasyna şeýle akılly, edepli, terbiyeli, sabrly, güler ýüzlü oglany ýetişdirenler üçin köp minnetdarlygymyzy bildirýär Allah'ım. Biziň ýurdumyza şular ýalyk ýigitler ýeten ok. Az. Barp kanallan çengek bilen tutsaňam ýok da. Şoň üçin berekella en atasyna janlar sag bolsun, emirler uzak bolsun. Allah'ım nesip bolsa gelecekde aktyk, çoğuluk görmek nesip etsin. Eldarcan, bagtly bol kardeşim. Men bir taýarlap gelen planym bardy. Ýöne Kadir yaman duýgur adamdar. Edil öňünden aldy da many. Şoň üçin men bir samatdan görkezek ol. Ýanky taýarlap gelen planlarmy? Şu wagt bolsa. Kim bar ka ogullarymdan kim bar? Bayramxan bar eken. Gel bäri oglum. Gel oglum canım. Menen tek bir ýoldaşlarym bilen bir tost aýdýançam. Sen saglyňa ýene bir tost göterýänçem. Oglum Bayramxan häzir tans eder ele aýdymlardan, bilemok özüne goýan aýdymlardan ýerine ýetirip berer. Onsoň men öz taýarlap gelen ýöreýte sen toýuňa programmamdan bir 15-20 minut wagt taparna arasynda inşallah. Bagtly bol gardaşym. Ana çapak çalsaňyz, ala Eldara çalyň. Eldaryň ejesine, qaýasyna çalyň. Dogan garnaşlaryna çalyň. Berekella, janyňyz sag bolsun. Enada ýöňüňizde Bayramxan Saparow. Men ýöne şu ýerde nesip bolsa şol diýen programmamy hökman wagtynda ýerine getirip bererin. Oğlumcan. Hadi o hemen safsafari. Eldar zaman olsun kardeşim. Can sağ olsun. Oğul beyler sen olsun Allah'ım. Uca dağlar başında ceyran bağlar, ceyran bağlar. Ceyranın balası avcılar ağlar, avcılar ağlar. Uca dağlar başında ceyran bağlar, ceyran bağlar. Ceyranın balası avcılar ağlar, avcılar ağlar. Yer menli gelir davulca, ders banayla yapar ben yalınca. Yer menli gelir davulca, ders banayla yapar ben yalınca. Ağaç olaydım, yolda duraydım, yar gelen yollara sevici olaydım. Ağaç olaydım, yolda duraydım, yer gelen yollara sevici olaydım. Uca dağlar başında ben sürü buzu, Uzuların şamani Ermeni buzu. Uca dağlar başında ben sürü buzu, Uzuların şamani Ermeni buzu. Yer menli gelim davulca, ders banayla yapar ben yanınca. Yer menli gelim davulca, ders banayla yapar ben
Bana girdim üzüme, diken battı zime. Elgilimi çıkartmağa yarsa eski düzüme. Bana girdim üzüme, diken battı zime. Elgilimi çıkartmağa yarsa eski düzüme. Ay kız heyran molla, ay kız heyran molla. Vay vay vay. Ay kız heyran molla, ay kız heyran molla. Gidersen yola salla, gelirsen kadar Allah. Gidersen yola salla, gelirsen kadar Allah. Sevgilin severem seni, senem dönem seni. Hıyalımda yatanda yuhumda görüm seni. Sevgilin severem seni, senem dönem seni. Hıyalımda yatanda yuhumda görüm seni. Ay kız heyran molla, ay kız heyran molla. Ay kız heyran molla, ay kız heyran molla. Gidersen yola salla, gelersen kadar Allah. Gidersen yola salla, gelersen kadar Allah. Vay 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 vay. Kalkana doğulmuşam, gentleman oğlan olmuşam. Kalkana doğulmuşam, gentleman oğlan olmuşam. Pulum yok koyayır Amerikana arva değilirim. Pulum yok koyayır Amerikana arva değilirim. Aman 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 ay aman bu kızların elinde. Dert olan kanım yaman bu şeylerin elinde. Aman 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 ay aman bu kızların elinde. Dert olan kanım yaman bu şeylerin elinde. Romanın slave. Sevmek gülümüyle barda tutulma. Ziyan saksı sevgülüm söz vereyse mutulma. Sevmek gülümüyle barda tutulma. Ziyan saksı sevgülüm söz vereyse mutulma. Hey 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 hey. Sensin benim kararım, sensin benim mıdarım. Sensin benim kararım, sensin benim mıdarım. Gülüzlü süvür yarım, razı değilse utanma. Gülüzlü süvür yarım, söz vereyse utanma. Vay vay vay. Hey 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 hey. Nova sizin için İmbo veren aydınlarının bir aydınlarına galiba aydınlarına devam ediyor. Fayakale maestro. Hey! Yıllardan dostum senin için bahsi ol. Zanım sağ olsun. Bilmin, lelem bilmin. Sever yarım yeme ağlayan. Gel gel, lelem gel gel. Yürüp bağrım beyle dağlayan. Bilmin, lelem bilmin. Sever yarım yeme ağlayan.
Doğrudan şu gün qaraşdırdığım işçilik bir taraf Türkmenistan devletimizde tügeleme tiyada maşgal emele geldi. Koy, bu maşgalı Türkmen tutarının koşa kırşıyali, elmide ama bir-birine sağlaştırın ortun. Mehriban kudulanmadı geldi. Bu taraftan füjar dağlarını beyan etmek için gelinimizin Mehriban daydatı Kurban Sultan daydatı füjar dağlarını beyan edecek deyiptir şeylegem. Kay tarafın vekillerinin arasında bizim hormatlı kardeşimiz var. Gülelegem Berik Çağrıyaz. Oğlum kay tarafın vekillerinin adından yaşlılık o vardı dağlarını beyan eder. Gülelegem tügeleme bizim gödel alıp parçalanmadığın biri, kudu taraftan gelen kadırlı mihmallanmadığın adından güleleg kutluya. Burada aydatim geliyor mehriban adamlar ilk bilene teyadeyilmedi kutlu olsun, düşümlü yıllardan olsun. Türkmen aydım saat, sunuğutunun ussatları. Hem de hoş gördük şu günkü toyda salam. Eldar Ahmedov sunuğutun vekili. Yönü siz bileyenlersiniz Eldar'ın saylan yan yollaşım haqiqi sunuğut oğuğundan sunuğut maşgalasından. Hemmemizin bilişimiz ýaly Türkmenistan'ın halk artisti Magtym Ulubayranyň eýesi Halipamız Ata Alow'un agtygy. El Şarpalin Halip üçün Ahmedovlar, Alovlar, El Şarpalin toymudun kadırlı mihmanları. şeýle de ýene Magtym Ulubayranyň eýesi ýurdumyzda ussat hudojnik, meşhur rejissor Şadurdy Alow'un mehriban gyzy. Tügeleme. Eldar enesini gördü, qydyny alýarlar. Gırasyny gördü, biýdini alýarlar. Eldar ýalňyşmandyr, men sülgüniň enesini tanaýan. Şeýle mehriban ene Haja enemiz Anna daýda. Şol eneniň terbiýelen mehriban gyzy. Eldar sen hemişe de akyllydyň, mekirjediň, bilýärdim tügeleme. Şu ýerde de dogry göçüňe göçüpsiň, şeýle gyzy saýlap bilipsiň. Yine uzak gurlayanam bolsam bir zat aýdaýyn. Eldar'ı 2009-njy ýyldan beri tanaýan hormatly prezidentimiz Türkmen owady teleýaýlymyny bide açyp berdi aýdym saat ussatlamyda sowga edip. Şo teleýaýlym 2009-njy ýylyň 1-nji ýanwaryna işe başlady. Şoň başlan günem Eldar'yň ilkinji gedek efire çykan güni bolmaly Eldar gowulýandyr. Şol filmam Şadurdy Alow surata düşürdi. İlkinji gedek şekilläýdymam şonda ýanglandy. Şondan berem Eldar halkyň söýgüli aýdymçylarynyň biri. Berekella. Eldar bir zat aýdan bergen. Men ýagşagan gije şekilläýdim surata düşürýär. Dekabrın 2-si howada 12 gradus minus 80 tonnalyk gidrant maşin suwuýar. Eldarym şo suwuň aşagyna ýekeje koja pidjakly. 4 dubl ýardyk. Eldar üşensin gidaý diýdim, ýene bir gerek gidip pazarny maşiny 8 tonna gidrant suw dolduryp gelýänçak Eldar şo howada durdy. Spasiba тебе, Eldar. Sen bilen işlemek lezzet, sağ ol. Sunutda diňe üstünlük ardy edýär. Bulalak yürek söýgüden gyzyp duran soň näçe pazarny maşynyň bolsa suw gider durar. Şadurdy Alowum şonu öz geljekki giýewsiniň şekilläýdymyny surata düşürýäniň bilenler belki. Aslında da Gulalak gat dogry aýtdy. Biziň gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen ýurdun medeniýet sunuwatyny gat ulun ferliýär. Owaz radio ýaýlymy açylandan Eldar'yň aýdymlary gidip başlady. Şu Eldar'yň halkyň söýgüsine munasyp bolmagyna biziň gahrman arkadamyzyň medeniýet sunuwat ulgamyna aýratynam aýdymsa sunuwatyna goýýan uluk hormaty sebäp boldy diýsem ýalňyşmadam gerek. Şoň üçin hemme medeniýet sunuwat işgärleriniň adyndan şu taýy gatnaşýan hemme sunuwat işgärleriniň adyndan gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, ýyl ýurt bähbit beýik tutumlarynyň mundan beýlem rowaj almanardy edýär. Şo ajaýyp arzuwlar üçin bir el sarpalyň edýän haýyş. Mehriban, natule meselunun mehriban käbesine söz bereliyim. Ene ýaly ýedi zat ýok, toýmadan gadarym betmalar başlygyny. Mehriban adamlar salam eýlek. Biz şuny ýegenimiz Fülünçanyň hem Eldar'yň durmuş toýy. Biz şolary agdybirlik mudama toy ilmitama kapylaryna toy diýip baraýly. Agdybir ýaşatyrlar. Allah can gowullar bolsun. Salam mehriban adamlar, salam mehriban ýaşlar. Şu gün Ahmedowlaryň mehriban mukaddes ojaklaryna öz perdentleriniň bak toýuny toýlaýarlar. Men ýegenim Fülgünçany, Eldar'y şu bak toýlary bilen daýdalarynyň adyndan, koçarlarynyň adyndan uly bak ardy edýän.
koydurmuşdu sizin baktığınız gülýal açılsın. Size hiç açın, çarkanlıklı yollar kabat gelmesin. Baktığınız boşa qarransın. Köp sağ olun. Köp minnetdarlyk bildirýäs mehriban gudalanmada. Inni Eldar bilen mehriban gelinimidi tan meydançamyda çağırsak mehriban gudalanmady bilen Türkmenistan'ın halk artisti Gülşat Kurdova. için.
Godalanma daýratyň taýbolsam daýdýar. Inni şu toýmazda şu dawaramyzda kursdaşlar Biz hormat bilen Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň taliplerini Eldaryň Mehriban kursdaşlaryny mikrofona çağırar, olaň adynyň gowardylar diňler. Soňra ýürüýte kursdaşlar üçin hem dawaramyzyň mehmanlar üçin meşhur aýdym salamady. Mekan Ataev hemde Begmurat Anamradov ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip bererler. Sağ olun. Mehriban talipler. Eldar bizden heme radiyemiz hükümde hemen öz inimiz yeğenimiz hükümde. Eldarcan sülgün tengim durmuş toyun kutlayan oy ömrün uzak olsun gelinin ayağı düştün ehli medeniyet institutunun adından rektörümüzün adından hemmesinin adından taliplerin adından kutlayan yürüyüte uğrattılar. Uğratmasa da ben gelmeli. Oy sizin durmuşunuz açık olsun. Edil Türkmenistan'ı gerek masalalar olup yaşayan. Sülgüncan senem gelen yerin bilen odu bilen girip pülü bilen çık. Engem hemmesi bilen bir kuvvet nasihat öňden beri ene atalan bilen indem nesip ettiğinden sonra uda olduk. Ha oğlum Tanrı'ya kanan oğlumuz Alina oğlum. Там поздравляют. Ильдарчик, добрый вечер. Всех тебе благ, чтобы семья у тебя была самая крепкая из всех твоих друзей. Все понял? Чтобы мы тебя видели только радостным и на будущий год, чтобы ты был среди нас. Eldarjan dostum, hem kursdaşym, bagtly bol dostan. Toyun gutly bolsun. Elimi dama gapyňyza gelemizde toy diýip geleli. Hoşa garra. Eldar. Graf Monte Cristo Mascherano'dan ýalkymly salam. Häzir men ilki kiçijik söz sözlemenke ýekeje adama söz beresim gelýär. Çäre gidiljek wagt seni gawap saklan. Sen bähweýdiňe. Şu aýda mehriban gelinjemiz bar. Gelin. Gelin. Size söz berýär. Biziň institutumyzyň iň mehriban denanlarynyň biri. Balam Eldarcan. Sen baktlı olmaňy arzu etýän oglum. Baktlı bolun goşagarraň balam. Owal başda Hudaýymdan döwlet gerektirýigide, ýykylanyny gollamaga medet gerektirýigide diýilýär. Şu dostlaryň barlygyny, doganlaryň barlygyny döwletli medetli bol. Dowlu dere uşan saçakly işige eýwan ojakly, uzyn moýly giň ojakly gözel gerektirýigide diýilýär. Gelenjem bilen mydama bagtly bolun. Häzir size Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň adyndan bir sowgat getirdik. Oňa Eldaryň çağalyk wagty diýilýär. Tomoşa etseňiz ýerine ýetirip berýärler. Biziň Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň iň meşhur talipleri Mekan Tertekan hemde Türkiş Parlampaç gelipdir. Benim özgedegimde senin tutacağın bagyt durmuşlaryň tüýsüremden gutlaýan. Öz dilimde gurlaýyn Eldarjan. Nazaratly, nes naytut tigapşymy ýok süýtnetmi görýän aýaltuk, edetkeçlik emen nemaňaz krep naskal gas bolduran aýty. Häzir şu taýda ýürüýte Eldarjanyň bagyt durmuş toýuny gutlap bermek üçin Aşgabat şäheriniň çağalar bagyndan ýekeje bir çağaç getirdik. Elbetde Eldaryň çağalyk döwri. Anan ol häzir siziň üçin ýürüýte goşgam aýdyp berjek diýe aýdymlar bilen toýmyz dowam etjek diýe. Anan şo körpejäni ul hormat bilen taknamlaşaryň. Gel körpe gel tügölümi. Ay berekella. Ene geldim. Geldingmi? Salamu alaykum. Wa alaykum. Ne körpeje? Sende bu Eldarjan toýuny. Ewa. Hawaýna sen gutlap aýdym goşky degişme bile gelindiňe. Hawa men bu toýu goşky aýdym tawat getirdim. Getirdiňmi? Ewa. Ona den ilkini özüň bilen tanıştyr. Adyňy, familiýaňy, oçdan kaçdan bilen tanıştyr. Kaçdym? Uýşy soýt. Sen uýşy sortmy? Ewa. Tügölüm men sortmy ekeniň adyň. Senin uýşymy? Ewa. Adyň näme? Maňa Gyaf Montecristo diýerler. He, tügölümi? Gyaf Montecristo. Ewa. O familiýaň näme? Ahmedow. He, Ahmedow. Ewa. Ona ne adyň bilen familiýaň goşdyň näme bolýar? Uzyn bolýar alo. Uzyn bolýar. Gyaf Montecristo Ahmedow. Ine sen körpeje. Sen de çağalar bagyndan geldiň. Ewa. Üý haýwanlaryny geçýäňizmi?
Üy hayvanlarını bilýänmi? Bilýänmi? Awa. Hananda üy hayvanlaryny sanap ber. Sıçan, Sıçan, berekella. pişik, Pişik, tuvaleme. taktivit. Tak. Draw. Graf Montakista. Tak. Üy hayvan ne? Ho ulurağını aytsana ho. Uluyağı. Ulurağı. Tayakan. Tarakan ondan olmay. Hazırsın ayt. Ullokan. Ullokan. Pil. Pil. Ey pil var sayda. Pillerin kiçidini ayt kiçidini. Geçi. Geçi bilip başladın. Oğlağı. Oğlağı ondan. Sığıy. Fagır. Gölesi. Gölesi ondan. Tavuk. Tavuk. Cücesi. Ay ne ettin ay yok man bir hayvan aydadı 3 arkasına bile aytmar mı sen? Bolya başka hayvan. Başka. Koyun. Koyun. Kuzusu. Kuzusu. Bolya ayna şu koyun diye de burada tiyadım açtı. Hava. Koyundan ne emeler alın ya? Koyundan. Neme? Kuzalın ya. Kuzalın ya onson. Kızılı. İyi kızılı onson. Yine kızılı. Yine kızılı onson. Yine kızılı. Ay bollu lay. İkiden o mayırdın ha onu. Bolya ayna sen de İldarsan toyuna o koşkuyu da getirendin ha. Ben koşkuyu aydım tavat getirdim. Koşku getirdin mi? Hava. Aydıp ver koşkuyu. Koşku ayt ya. Koşkay. Benim ağam öyleniyor. Tuvalı mı? Tomsun oytak aynı. Berekella. Bökçöklüğe oynaya kovaçı çiğniye. Ey. Eldar ne otu yemi? Okra petruşki yenire. Uy istersen. Hava. Nakarın kaptanı. Hava. Bolya toyu değişli. Toya. Toyu değişli. Dinle şunun da. Keyap bay, su yüzünde keyap bay. Yaşamının önünde. Bir tarafı büyük bay. Ey. Ha? Börek var mı tayda? Banan var, ananas, gül, tort var. Börek yok ha tayda. Şamışta ho. Son mu? Hava. Bolya sen aydım ayt be. Aydım aytacak mı? Aytsak mı? Yöne sen tanıt ettin. Bolya ho tanıt edecek aydım ayt. Vallahi gittin mi? Bolya. Maestro, vistra. Kovucu ayttın ho. Takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidip kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam yakalarsan. Seni gidip kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam yakalarsan. Daytsan, halk aydım ayt be. Halkaydım. Kaydımı garratma beni. Dinlen lezzet alın. Garraman. Hiç açın garraman. Open Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선호해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해. 그런 선호해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. B는 너, 그 위에 나는 너. Baby, baby, 나는 more 좀 아는 너. B는 너, 그 위에 나는 너. Baby, baby, 나는 more 좀 아는 You know what I'm saying. 오빤 강남스타일.
Oppan Gangnam Style. Gatyk gülkünç sahna oyununda köp sağ olun. Berekeller tuğrana. Gerekli yiğitler. Hem məňe tanımayan şamada çağırýar. Eldarcan bahtlı ol. Koşulara. Allah can oğul toyun götürmek nasip etsin. Dost, canın sağ olsun. Bahtlı ol. Ras. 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 Tabibi sen elleme beni yaraman. Beni bu dertlere salı getir. Hayatıma dile tarafı getir lele, dile tarafı getir. Saçlarını yol getir. Ay koca dağlar, dağlar, ben sana kurban koca dağlar. Ay koca dağlar, cana cana, ben sana kurban koca dağlar. Vatanımdan ayrılmak olamışlar ben aydanlar. Vatanımdan ayrılan olamışlar ben aydanlar. Kara saçlara giden günler bana düştü ben aydanlar. Kara saçlara giden günler bana düştü ben aydanlar. Ay koca dağlar, can koca dağlar, ben seni kurban can hoşuna. Ay koca dağlar, can koca dağlar, ben seni kurban can hoşuna. Ay. Geley tanış hoş mu sen, dolmuş sen boş mu sen, ayakları yanmasın ya da sen hoş mu sen. Geley tanış hoş mu sen, dolmuş sen boş mu sen, ayaklar yanmasın ya da sen hoş mu sen. Altın yüzü kapadın, dermanım sakladı. Ey anana kurban olup dermanım sakladı. Geley tanış hoş mu sen, dolmuş sen boş mu sen, ayakları yanmasın ya da sen hoş mu sen. Geley tanış hoş mu sen, dolmuş sen hoş mu sen, ayakları yanmasın ya da sen hoş mu sen. Ay. Parası
hasret yaracak Hamdim için hiç kalene yaras Edeceğim Tanzanya Havadan aydınlarla devam ediyor Çaryancı Malatsi Kursoşlarına ayşonuşa devam ediyor Seviyen seni, seviyen beni yarım canım Seviyen seni, seviyen beni yarım Malatsi devam ediyor Let's go Everybody put your hands up. Let's go. Kara seni xaladım Sevgi adını beni ağladım Beni xalap kimi xaladım Seni söylendi beni ağladım Kara seni xaladım Sevgi adını beni bağladım Beni xalap kimi xaladım Seni söylendi bağladım Söyleyen seni, söyleyen beni yarım canım Söyleyen seni, söyleyen beni yarım Söyleyen seni, söyleyen beni yarım canım Söyleyen seni, söyleyen beni yarım Malatsi. Sağ olun. Everybody put your hands up. Yarda yardım geçen günleri Dolaşışıp gele gelen yerleri Aslanıma yıllar emeği Neyse şu yani kimse yer seni Yarda yardım geçen günleri Dolaşışıp gele gelen yerleri Aslanıma yıllar emeği Neyse şu yani kimse yer seni Sevya seni, sevya beni yarım canım Sevya seni, sevya beni yarım Sevya seni, sevya beni yarım canım Sevya seni, sevya beni yarım Malatsi. Devam ediyor. Sağ olun. Everybody put your hands up. Let's go. Seviyorum seni, yapma sen beni Elime kal beni, bana seviyorum Seviyorum seni, yapma sen beni Elime kal beni, bana seviyorum Sevya seni, sevya beni yarım canım Sevya seni, sevya beni yarım Sevya seni, sevya beni yarım
devam ege. Gelsene ya. Gel daraşyan sana, koruyan en duşuşmana. Ömrüm sana, sevdim sana, sana karışıp çaktım daha. Let's go. Gelin gel daraşyan sana, koruyan en duşuşmana. Ömrüm sana, sevdim sana, sana karışıp çaktım daha. Gelsene yarım gel bana, daraş yarım ben sana. Gelsene yarım gel bana, gel güle güle gel yanıma. Let's go. Temur adamlar devam ediyor. Mega Remix. Let's go. Edercan toyda mutlu olsun şeyinden. Baktı aşık olsun. Baktı. Temur adamlar sonra
Tuğleme yaşlan bariyeri oğudunluk, gödüllük, toymadın kadar mihmanları hemme yığıtlanmı da, dostlanmı da, medine köfte olsun aydiyar. Eli mihmanlar, hormatly adamlar, meşhur wäşilerimiz var. Türkmenistanyň at kadanan artistleri. Sahna atlaryna aýdaýmasam, pasportdaky atlaryna dogrusyny aýsam öldürüm milýän öýdemok. Tikki bilen potdyş. Karşılalayım. Karşılalayım. Sağ olun. Esselamu aleyküm hormatly adamlar. Eldarjan toyuň mutlu bolsun, toyuň toýlaşsyn. Allahjan elmidama görjegiň toy bolsun, janyň sag bolsun. Selamu aleyküm adamlar. Akşam hayırlı olsun kardeşler. Aýtyp ölüme kardeşler toýdy. Eldarjan bagtly bol, görjegiň bolsun, güler ýüzüň bolmasyn. Gülük gözüňenim, janyň sag bolsun, görjegiň bolsun. Ahir özüň söýýän tapdyr. Aýtyp ölüme, ahir gözläp senen baran eken abi. Ay ola gözlän tapar diýýär. Aýtyp ölüme şey tapyşyp duraberýän o. Eldarjan hiç wagt tersleşmegin. Seni mene daň oýnadym edäýmegin. Ay. Andak sonra da spon dinler, bay dinler. Oýnadym seni mene daýmegin diýär. Edik. Olwara yo aral. Ay umuman mara. Hawa. Tüölümü meni adasına deret kuwanyp durnar. Ay oňor ýaňda dik. Tüölümü bak gorno gorjokunu gogolsun. Aydadyň gezindik. Hawa. Kide bara. Şoňal oturunum ýadyma düşýär. Hawa şoňal edip oturdum dedim. Senim oturdum menim. Aha goýsan ay siz de gurda oturulýamay. Näme bir orada ýatylýandyr öýdýän. Yo, siz de gurda gönmän bir gün öňňany toy edýäňiz, ýerde gün gelýär ýene. Yok. Ýene bara. Oturdum. Bir aýyň seni meneden boldum, seni ýamana gudoşury guratdym. Ya, ha, diýän ýaly. Yok. Ay Eldar, oýnadym seni mene daýmagyn. Oýnadyp seni mene segem gudoşury guratsak dursy. Häzir bolun. Goýsan ha edil. Beýle der näme boldy diksen. Ana öýdäkiler seni mene etdim, ana gitdi ýene de. Ey aýyrışdyňmy? Ana. Çyndanmy? Senden näle walla, senden aýryşylýam. Yalançykdanmy? Hawa ýene ol köýne alyp berdi de berjek gelýdim gitdi. Ay dikizan, köýne gurda alyp beräýmile keringde. Pulun gitdi. Potdyşan. Hawa. Öýe bar. Hawa. Spanerats. Şoňpon magy. Karna tugrats, şoňpon magy. Haladynyga çaňam şoňpon magy çykbat ýerenni. Duruşuna pommak bolup durma. Hawa bilen näme çekmedem bile bak. Bolly gedi ber diýdim. Ýok 40 lan pon magy geýi ber janam diýär. Hawa. Ýok diýär 40 pon magy 2 lan joram görüp çalışmadan bolanok diýär. 40 tane pommakym 2 tane joram gördü, indi onu çalışmadak bolanok diýär. Sen näme diýdin? 40 lan pon magy çalışsak 2 lan joram çalışay diýdim oňurmandyryn men. Oho, dikizan. Hot zora diýilen çalışyp ýörüp bolmady ha. Ellerine 100 manat berip bazar urut gözer. Hawa. Ýygyny 16 san zora türkak gelýär. Günörüň artana aharyň bamy ýokmy diýen. Ýa zora gelýär. Ay näetdiň ay. Dikizan bolmady wa. Ayal adamlar öý gurallaryny gogorýar. Bir öý gurallaryndan alyp beräýmile. Misal üçin öý gurallar näme berey? Ay ne misal üçin wa tozon sorjy wa. Ay gummadan ay şoň geldi aýtmasam. Akal plite. Ay o da bir hilekli. Ardanjak tüp alyp beräý. Ay potdyşan pegenen bolwam aýtýan aýny. Şumat merseň sekin zmartyňa. Uýneme. Dogulanyňa. Hawa men dogulanyňa. Palta bıçky bedre. Ol iş kurala. Näme o gatpli tolong pomma bolýarmy? Gatpli tolong iş kuralla. Olatlar istai. Gitti gitsel gümünden aňyryk gitsin. Näme sen nejoneden ýöňüň goýunana moklay? Ey dikizan. Baryp ýejesini aýdarda ha gün giden bolsa. Baryp ýejesini aýsa näme diýjek? Ejerini tapsaýdarda. Ejesini ýere gidipdir. Ejedem kakazyndan aýryşyp mamalaryna gidipdir ana. Oho. Ha oglanyň ýere geçip gelýän eken mama ama babasy bile seni mene tutýardy olam aýrsan bolmak mallay. Oho onu sizin klengede hedi şeyle bolay. Aýşeler altaydan aýryşyp birleşip durlar. O hislay. Iki oğlum bolla eşitdiňmi? Ey ýaşlyňsa bolsa. Hawa taňry ýakaly. Ýöne şolar altay bollyn tagatta kamay. Ey dikizan. Altaylap atyz geldiňmi? Ay del zatda kaýjak bolýan hiç ýerde ýok. At näme taklamga gelseray. Ey dikizan. Şu ýögün ýany ýalym monma. Şu 2 bolsun, 8 bolsun at tapmaly bolsa. Men ýüzüni goňuna tap ýanlar. Tap beren ýüzüni goňuna tap berdere. Dikizan. Sen ogullangy wa. Yusuf Ahmet tak. Delmi sol? Yusuf men gaýnyň adam. Uy, gaýnyň ady Yusuf mi? Begenç kuwans. Jigleriniň ady. Dayanç tayanç. Yegenleriniň ady. Ay şolarda bir remekde ýalkyny medýany ýok şolar. Şelimi, dikizan. Sen ogullangy del zat gerek diýdiň. Hawa hiç ýerde ýok at. Hiç ýerde ýok at. Dikizan. Sen ogullangy wa. Takır tukur diýip atda kaýsan ay. Ana şo bir hili delce dere ya. Takır tukur ha? Hawa takır tukur. Men senin heleňkinde otur diýsem gelýärmi şu?
Ya kol toporsun neyden? Ya dikizan kaharlanmadın ho. Adın bir zady bor. Ey men başka bir zady eşitdim la ho. Näme eşitdin? Adamlar sen kıyıvotu getdiler. Näme diýip? Dikki $100,000 pul tapıptır diýerler. Uruna Bu var. şey dedim isteydin bunu. Howa $100,000. Ey dikizan. Onça pulu näme etmekçi bolýan ey? Näme derejem berge bererdi? Ya